Altıgarlı fadnaqi Turkmenfilm kino studiyeti. Hilak bulun yağdığında narazılık bildirmeli değil. Нет, смотри. Ecen tutun radına terir. Скажи маме, какая твоя Ecen ait senin familyan ne mi? ну, фамилия, скажи. Hana ait familyan ne mi? Babaş. Ne çetin tuttunuz? Ну, примерно уже Hasap boyunca 505. olmalı. Была у нас Bizde такая şeyle bir поговорка. zat enlik bolup gitti. Adamlar özara jedil etseler, ya bolmasa anaha men Natasha bilen kayınçdym, şey diyerdiler. Bar Turkmenistan'na babaşın yanına gitti, ağıyını döküp gel. Bir qaharlanındı, biraz köşüşme vaňly diýdi. Ine bir günüm men ayal dogunum qamy ihmançylygy etdim. Öýe gaýdyp gelsem stoluň üstüne hat ýatyr. Ony Natasha ýadypdyr. Ece men Turkmenistan'na babaşa ağıyımı tapşyrmaga gittim diýip ýadypdyr. Şey dedim, ol gitti. Barabam babaşın yanına qaly beripdir. Babaş gyzyma öýlenipdir. Sebäbi oňa çağalaryny teredirýäli ayal maşgala gerekdi. Onun 2 tane çağası vardı. Детишка, мать у него, две девочки у нее было. И так она и осталась тут. Мама пошла змей ловить. Ecen yılan tutmağa gitti. Поймай змею, принеси. Häzir gelir ağlama. Нету. Ecen gelir diyene. Ну, плакать не надо. Ecen gelir ağlamak bolmaz. Придет мама. У меня, допустим, мама против того, Ecem yılan tutmağıma karşı gitti. Babaş bolsa eger ecen qydyma zäherli yılanları tutmağa ruhsat berýärnip, anandyrjy haty ýazyp bermese, men seni ýanyma alyp biljek dälli aýtdy. Şonuň üçin men ejeme ýalwyrmaga başladym. İň soňunda da ol meniň ýüzümden geçip bilmän şol haty ýazdy. Soňundan wagt men bir samsykly, öz gyzyma ölüm jezasyny yglan edýän hata gol çekipdirin diýip beýrenli. Yılan tutmağı men öz özüme öwrendim. Ihlas etsen boljak ekeni. Babaşy kömekleşip başladym.
Soňa baka özümem yılan tutmaga indi В gittim. 77-м. 1977 ýylda babaş yılan weherininden ölün ağatyn jaýlady. 1979 ýylda bolsa men geldim. Şol wagt onuň ýarasy entägem ötüşmäni. Şonuň üçin ol meniň yılan tutmagyma garşy çykdy. Menim çakar öýdüp gorkýady. Ol maňa bu iş senin üçin däl, ol saňa agyr düşürdi ýedi. Şeý diýse-de ol meni ör ýany bilen alyp gidýärdi. Ol men yılan tuturun, henem ýerimden galma diýip berk tapşyrardy. Başta kıyın bolurdy. Dağlara dırmışyp ýürümäge enni gitmändim. Çalt ýar diýdim. İçi ýyranyny haltany götürmäge kömek edýärdim. Мы не успеваем найти. Yılanlara teredibirem yetişip bolanok. Olur şeýle bir köp, hebäbi yılan tutulýan döwri bolan soň yılanlary tapşyryp ýene-de dagy olary tutmagy ugrýardyk. Hemmetine de yetişmelidi. İşkänni. Awu gitmedin. Öýe baryp goş golamlary taýinlamalydy. Oňa da köp wagtyň gider. Derrew agşam düşür. Şeýdibem ylgap geçirýär. Boş günüm ýokdur. Öý işlerine de yetişmeli. Kıyın bolsa da ne etjek? Gayrat etmeliler. Вот так вот, как колесо все время, без выходных. И дома что-то надо делать, по хозяйству. Все это трудно, конечно. У нас мужчины, я говорю, не все выдерживают. Turkmeniya nравится. Maňa Turkmenistan ýar-ýar. Ýöne öýe de gaýdatym gelýär. Her gebegem ay inne giderin ne diýen. Emma bolanok, işem taşlatym gelenok. Şeýdibem ýene de galýan. Onuň näme üçin şeýledigini düşündirip biljekler. Bahar aýlary gelenine bolan dağlar meni şeýle bir öýdüni çekýär. Durun bir gödüllükde, ylgap keýpden çykatyň gelýär. Работа-то очень. Benim işimiz katı kovupli. Когда молодежь Ka wagt biri ýaşlar gelýär. Olar babaşyň işleşini diýin edýärler. Babaş bolsa arkaýyny işleýär. Edil ýöne ýylanlar bilen oýun edýän ýaly. Ine şonda ol öwrençe ýaşlarym babaşa ýökünüp ýylan bilen gaty arkaýyn bolýarlar. Netijede de öýdlerini ýylany çaktyrýarlar. Men ayal maşgala bu iş bilen meşgul bolmagy maslahat beretim gelenok. Sebäbi ayalyň bedeni juda gowşuk bolýar. Ýylanyň awusyny olar çydamazlar. Meni ýylan iki diýişi bilen erbet çakdy. Ol maňa agyr täsir etdi. Emma babaş olar ýalyny duýanogum. Şol işläp ýörşi. Edil ýöne ýylan çakmadyk ýaly. Men morsa bir ay ketilhanada ýatmaly boldum. Ağır yer. Entäge çydajak bolýan. Soňuny goýup bererdi. Ağır yer. Бабаш все время говорит... Babaş maňa oglumuz Andrey ýetişen soň ýylan tutuju edip ýetişdirer diýär. Men muňa düýbünden garşy. Goý gowsy oglum sadyny bolup ýetişdin. Men onuň ýylan tutuju bolmagyny islämok. Это уже меня это как трясина засосала сюда. Menimle öwrenşipdirin. Hemme kynçylyk ýyzdy galdy. Meniň oglumy ýanyma alyp gitmejegime çynym. Demek babaş dedi ýanyna alyp ýalňyşypdyrdy. Ýok, ol ýalňyşynok. Sebäbi meniň özümde ýylan tutmak islegi bar. Meniň özüm ýylan tutýançy bolupym gelýärdi. Ayal işi däl diýdiňiz.
работать. Doğru, ayal işi değil. Ayalların hiç birine de şol işi matlagat beretim gelen ok. Ol iş tağlığın alyar. Ontuğum näme? Ödüň ayallyňam ýatdan çykaryp gidýän. Filmi dürütmäge gatnaşdylar.